Aslında iyi öýlenmek elbetde. Ha. Soňky nämäni gördüm men. Gömür ýamyr, Aha. Süleyman, Selvi, Aha. biraz şonu iyi öýlenmek, geç öýlenmek. Şu temana çypdyňyz. Dostlar salam. Bugün biz köne proyektimizi täzeden zanlandyrmagy makul bildik. Sunday Plus ýadyňyzda bolsa bir döwürler şol at bilen ýadyk edýärdim. Ondan bugün biziň täzece görnüşdäki, täzece formatdaky ýadygymyzyň ilkinji mehmany Aklim familýaň bilemakda. Aklim Toy Keşfi Studiosynyň ýolbaşçysy dostumuz. Özüm Sunday hem muştogy. Ondan şoň üçin ilkinji mehman edibem Aklim çağırdım. Sağ olun. Ondan esasy men pikirimçe beýleki gepleşiklerden tapawdy aýratynlygy. Sunday Plus'ta Sunday sowallaryna kyýaly gelen mehman esasan maňa sorag berýär. Menem sorag berýärdim bir gümür ýamyr ederiz. Kän da garaşmaň diýjek, esasy bir özara şeýle bir gurrundaşlyk erkin ýagdaýdaky. Şoň üçin mene dowamym uzak bolar demek bolmasynam ýöne az bolsun, uz bolsun, gysgaçykdan. O sağ ol birinci bilene bize de gerek yetenne diýin. Şu işte ne video orna ne mesajatın o da orna diyelim. İlkinci mesajcıma senin bekwana iki yıl tuvalama kahvece var. Näme şu ötün zamanla aýtdyňa? Ay şu adam o aynı şu adam mesajlaşýar. Esasy bir anan ýan size dogry mesaj berýän ýaly bir türlü jünk bolýar diýen zatlaňyz. Indi menem özümçe şeýle bir sorag düzem boldum. Mene bilem oglum näle gerek. Döwra wap diýel täze çykan ýelimi. Esemem näle garaýaňyz şoňa. Ne toýda esememşikler video alyp na bagşy niýaty na şeýdi video almaklygy. Ya yürüyte bagşylaryny känni köpelli. Bäh, şulam ýany bilen getirýär o diýen bagşylam çykdy. Bir türlü öň bu zatlar kämir gyzmaýan ýalyk taşyndan bilýär. Surata düşmäni ýa video we ön allarman halamayan ýaly daşyndan göräýmene bol ýöne indi şolar ýanlar bilen getirýärler ýa diktirler mene siz näle garaýaňyz näle bir getirersiň mesenem Şonu var açyny aýtsam gatken wagt boldy men kelläme gel şol o wagtlar wapşy munýal ýokdy. Ýürüýte surata video almagy adam getirýärler diýende. Aýo döwrüň talaby da ol. Ya sen kan toýup sen bir goýup baraň o. Ay goýýanlar. Goýan ol şon bir mühümmül zat duruýdyň o. Ýok. O şo bir hukman goýmaly ýene ýok. O adamlarda şo goýmasaň toýum ýok ýalyk bol. Ýok. Görnýärmi? Ýok, mende on ýaly ýok. Ay bäşden biri ýa goýulýandyr ýa goýulýan nädir? On ýaly hukman goýmaly ýene zada ýok. Olam inni bu döwürde barak köp biznes, köp ediljek bolýan işler bir gapdaly sosial media boldy. Indi şo taýda hukman bolaýmaly. Onuň belki bu şo tarapdan seretseň men minusumdyr. Her goýan baran ädimni goýmazlyk. Aslynda goýsaň gyzykly ýaly adamlara goýup durmak, aktivni bolmak o görýärler. Ýöne men beýle aktivni bloger däl mesele. Bloger bolýan bolsam, asla häzir bloger diýseň hem dawalaşmaklar mümkin ýöne. Men aktivni däl. Ol belki minusdyr. Ýöne teň ýaňky diýäniň döwrüň özi diktabat edýär-de. Näme etmeli, näme goýmaly. Onuň dogrudan hem sosial mediada aktivlik üçin diňe aýdym etmek, diňe klip döretmek inni belki ýeterlik däldir. Belki şoň üçin hem olaram zerurluk bolan üçin ýürüýte adam tutup syýamk edýändir. Sen näle tutarsyň bu? Baňam pikiriňde. Ýok.
Men nähil pikir diýänitsene hemme zat maksimalna естественне bolmaly. Toyda ýaşsaň adyn ýatdan bilýän şu wagt sorasam. Düýünki toýuň ýaşsaň atlary ýa öňünki toýuň ýaşsaň atlary. Ýaşdan atlaram köplenç bilýän köplenç bilemok. Bir türlü Käte diňeni emme zat zamiýatga bellenip ýa kontaktda bellenip etsäsi gerek adamlaryň bir türlü nomerleri ýatdan bilinýär. Bolly soň bir türlü ýatdan bilinmeýän ýaly köp ya nomerler. hillisene asyl men toyda däl gurrun, ýaşdan adynda däl gurrun. Men asyl at ýat tutmam problema. Da. Telewiziýadan barýan şeýle koridordan ýurdun iň belli art barjylarynyň biri garşymdan geldi. Goçma at gomy diýip. Assalamu alaykum. O ýagdaýlaryň Ady gelen atýatmasına. Şeýle gelýärse bolýan şo. Ýalyna gelýän semýatda bilmedim de. Da. Ondan bolýa taýman işledi, taýwarlaşdyk. Ne kabinete barýan semýatdan şonaqdaşaň ady. Kimdik aýa? Kime diýseňem, häzir Deme bolýa taňa diýjek. Şo derejede belli adam. Adyny aýtmaýyn ýöne soň geldi kelýärmi? Diýjek bolýanym şu ýa-da gezek gelende huş ýok. Ha. Ondan soň üçin garşy dereden mekem bolan. Ha, ne toyda bir türlü neme geldi däraý. Ýeka duýup özüň bir türlü gördüňmi? Bir türlü ýeka duýmak näýlik diýip düşünürsem kam. Şu ýat-ýalyk. Bir türlü seni gowy garşy almadyk ýaly ýa bir taň kendini üns bermeýän ýaly. Ay her hil ýagdaý bolýar. Köpçülükde ondan belki bolandyr. Ýöne käbir toýlar bolly, meselem giza alyp barýan adamçylyk bolýar. Şonda giren wadyňa eýäm toý etiniň näme gireligi duýulýar. Ondan bir ýazylýan saň ýarym sagat, 1 sagat gerek. Olam saňa nemesi gowşamaly. Ol şonsuzam oň alada ýetik. Ondan belki ol diňe şo öňkü aladasyny çykarýandyr senden. Olam mümkin o. Ýöne bolu bilýär käbir toýlarda bir hilek öz toýuň däl ýaly bolýar. Şoň üçin meňe maslahatym şol alp barjy taýlananna ýa-hil toýda brat eljerilse, meselem käbir alp barjy restoranyna has bolýar, kapyda däl käbir tersine ýa aýdym sübilen ýa-hilrek aralary şonu bir pikirlenseler. İkisiniň arasy gowy däl bolup bilýärmi? Men näme ýok gowy däli. Ýöne belki bolýandyr ýa-da meselem Oňuşmaýan bagşylaň barmy? Menne ýok. Ya, badyr öýdüp pikir edýärmi? Ýok. Hemmetiň arasy. Bowy Instagramda surat açan çalışýan. Käwat pikirlenýän ýön çarşaklam gelen ha. Çalışmaýmasam olaýam. Bolly oturýan. Marka ýaly bolup galdy. Ýa-da şonu çalışar derejede bir gowy surat düşäýmesem. Kim düşüren kim? Onu Kerim İbrahimov. Ha. Olam bir toýda düşülen. Ýöne ondan gowy surat düşüren öýdem ha. Ha. Men ýaşaramak diýip. Alp barjylardan bir şolar ýalyrak bolsaň ýa bir şular gowy alp barýary. Şuň bir zatny alsam diýen düşünje boldy menne. Ýaşaramak diýäňde. Hawa. Menki geçdi diýäňmi ýa bir normal mental? Tek geçen ha. Tek geçen Oh. ha. Men gaýta şu wagt bir ikinji dyhany açylmagyna garaşýan. Ýöne klassika ýetsen ölenek diýär, ýetenek klassika gowatdyna. Bilemek men bara her kimde bir zat öwrenmäge. Hawa. Men başda esasy toy alyp barma urukduran döwletde. Şoň üçin şu wagt nähili bilemek. Ýöne başda köp zat döwletiň edýän olanýan sözlerini, ähenglerini gaýtalýadym mykam diýen. Şu wagtdam şeýle bolmagy mümkin ýa-da belki eýem özüme görärek ütkek gidendir. 10 ýyldan köp. Hawa. Kan maşgala paylaşmana halaňda. Aslında göremek ýa gyýdyňdan surat bolanny ýa arkadanlar ýa köpçüligiň içindendir o
özüňiz bir türlü tanaň diýen ýaly. Mene tanýan da bolu. Asıl oňorsoň goýmaly däl. Awwa. Ya o nimeni maslahat düşünýän adamda. Täzeli maşgala suratlary düşürsek näýlek bar, her kimin öýünde öz ýolpatynyň ýanyna diýende. Barjy bilen saňa jaňatdym, benim ýok diýdiň boldy şo täme. Şo taýda öldü men üçin. Ýok, men aslynda oňorsoň goýmaly däl diýen, goý bermeli, oň ziýany ýok, gadagany ýok-da, ýöne adamyň özü sözmeliler. Hökman goýmaly diýen zatym ýok, hökman goýmaly diýen zatym ýok. Ýöne goýýanlardan goýmaýan. Kän. Men ýöne näme üçin goýmaly däl diýip hatap edýän, men öz pikirim. Ilki bilen men şol internetdäki öz sahypalamy işim hasap edýän. Şahsy sahypam däl şol men. Öz maşgalamyň sahypasy däl, köpçülüge çykýar şol. Ýa. Ondan şol işim bilen maşgalamy kän garasym bilen. Onda da käwat bir ütköçsek video surat bolsa gowanyp begenip goýýan bolen. Şonu garaşdyrysym gelen. Awwa, kän gabat gelem o. Soňam köpçülük her hil adamym bar. Şolardanam gysgan, ýani gowy däl adamlardan gysganyp goýamak belli bir derejede. Şu ýapyk account bolanmalsa meselem, bir 20-30 adam bolmalsa, hemmesinde gönüm eten adamlarmy hasyklap kabul eden bolsam, arkaýyna hemme zady goýardym. Video, foto, syomka, şuwar, ýaly adamlaryň köp istek bildirýän döwür bolmany diýär. Awwa. Toyum kän şu wagt men pikirimçe, ha? Meselem kapy toy diýýärdi. Toyuň bir günden meni toy edýärler. Oğluňa alamy toýuň. Ýa, toy kän. Ondan okça gördü diýip ýene toy. Ondan halat geçdi ýene toy. Mena ýere öýlenem soň rahat geçdi. Şo wagtlar 2008-nji ýylda öýlenim da men. Şo wagtlar çalaja bir oğlan bar ýamyşyn rahat diýip geň görülýär ýa-da bäze çykdy göni Hudaý bolsa ýa toýu gön restorany eltilip bilýän. Geň görýär şo wagtlar bir bäze göni bir restorany eltilip aýdym bolsa beýýän. Şo döwürler bilýärmi? 2009-10-njy ýyllar başlady ýa gön restorany eltmek da çalarýar. Öwrenşýär ýöne hemmelerde. Gitjek ýerim ýok. Sizin işinizde esas kyn zat näme? Esasy kyn zat. Kyn adam däli jogapkärli, saklamaly. Misal üçin bir adamyň toýy seň elinde de. Hawa. Şonu gorap saklamalylar. Toýdan soň başlar biziň işimiz. Hawa, şonu montaj edýän çaň gorap saklap, ýitirmejek bolup, Hudaýa şükür ýitirilenok bolýan. Aslynda kyny biziňki. Jogapkärli. Oýsam ketmek, toy almagyň iş kynalýar. Adamlar seni görende kim diýip tanýar? Näme diýip tanýar? Akbarjy, owa diýip tanýar. Owa Akbarjy. Köpçülüge çykmany näýlek garaýan? Arkaýyn gidbilýän bitsen ýerine. Hawa. Arkaýyn. Bazar bolsun, ýene bolsun. Ben duýamak şo. Belki terejseler, şeýle Koçmurat, Murat diýişseler. Goluň wam owadan mı goluň? Ha? Goluň wam owadan mı goluň? Ya olar ýaly entek. Ýok. Esana goýdan, gol çekdirme. Kän üns çeki bersem belki bir hile bolardym. Ha. Ýene men duýamak şu köpçülüge bar ýana adamlaryň men tanýany duýamak. Şoň üçin arkaýyn. Ha. Şeň. Belki halis ýöne barsa hemme terejip durýanlarym bar. Bardyrym. Olary näme gitmegi kyn görýän bolmaklary mümkin. Näl bir adamlar bilen gatnaşan özüne göre bolýarmy ýa hemmesi bilen bir bolýarmy? Na bol men Koçmurat, teň üçinem Koçmurat, oň üçinem Koçmurat. Ýa şular anjyraga şuna biraz
şeyler baraýyn. Muňa arkaýyn barp bolýar diýen mahallan bolýan. Ay mysal üçin tapady ýok. Hemme bagşylar bolsun ýa-bir dost ýarlaň bolsun. Evet, durmuşlar şeyle bir zada öğretti de istenlik adam fiilanmaga we bir şoňa fiilanşykly şoň bilen gurulşmaga, gatnaşmaga münasip. Awa. Halis şo bir nagly şunýalak bir nime bolaýmasa, çägin bilmeýän bolaýmasa, şoň üçin başda hemişe avans bilen belki käte artyk gerekden artygam Awa. fiila hormat edilýändir. Ýöne soň tanaň soň käbirinden gaçýan, distansiýa saklaýan. Şoň üçin käwat bir hili ýüze agyrrak adam bolsa da soň gurulşýan bolýan. Yumşak bir eken, onu ýalam bolup bilýär. Käwat biri ýüze açyk göräýmä bolýan, ýaňra, şunýaly bir hiç bir maňa batsanak, ondan hem daşlaşýan. Ýöne başda hemişe avans bilen tanamayan adamyňa bir şeýle fiila hormat gaty bir Haçan kaçan geldiň sen? Diyecek bolýam o sorag aslında ne belay? Şuň bilen tanışaýsam, buň bilen tanışaýsam diýen adamlaňa bolmy diýenler ne bar? Onuň şu hakykatdan hem şol men garaşyp duran häsiýetli dogrudan hem şolar ýaly adam eken diýen ýeriňiz bolmy ýa Ayninden tanışıp durmay şoň bilen. heret Näle adam eken ay. biziň şo ýaşlygymyzyň ýyldızlary Annuş Muratturdy, Gülşat Gordowa, Farah Adaman Nurdiýew, Kerim Gurban Aliýew. Awa. Men owada ýaşaýatymda Artsmanda. Şo taýda maşin ýuýan, maşyny aýdyn dinleýän. Şolaň aýdynlaryny dinleýän. Men şo wagt bir gelip tenişler bilen soň gatnaşarsyň, saýçyrsyň diýseler inanmazdym. Pikirime de gelen, pikirime de mak. Indi tanışıp gatnaşyp ýörsa. Gözüme getirişimden hem gowa adamlar. Bir hili kitçi göwünlimi? Belki olaňam köpçülükde ýa-käbir ýada adamlaryň ýanynda ýapylyp bir hili özüni goraýan ýerler bardyr. Hili bolýar da. Awa. Hemme ýerde bir ýüzüň açyk bolsa da ters düşünýärler. Şo baryp diýjeňi diýip neme ýöne edip bolýarmy kadýalar däre. Oňa goranmaly ýerler hem bolýar. Onuň ýok, ýöne şeýle bir ýakyndan tanşaňda dogan ýaly hemme söylenem. Gaty begenýän şolary tanaýanyma arkaýyn zaň edip bilýärmi ýa zaň edýänlerni. Marang toýunda alp barjy bolmaly kenýemiz. Hawa. Jeren Nurdiýew pahyram şonda olan bolmaly. Hawa. Ol yaraman gelip bilmedi. Bilema belki ýaşy Muradyň ilkinji toýlarynyň birim kädýän şonda alp barjylyk. Marang toýuny biz şam edipdir. Näme sebäp gelmediň? Marang toýunda alp barmalyň gelmediň. Heret şo döwürler men ýalňyşmasam bir gawatdaşamazda maksadyň özüne de düşünürip aýtdymmy kam diýen. Men anyk ýadym üçin aýtmadyk bolmagym mümkin. Men aýdandyryň kam diýen. Şo döwürler yaraman ýören döwürlerdi. Garawsuzlyk bady. Şu adam ýok däl, dawliýany. Men o döwürdäki ýalda liseýany ýarny ýazat edilýär. Ýöne gaty erwet galy bilmän derejede yarawsuzlyk boldy. Ýöne ol toý aslynda ýaňy aýdyşyň ýaly Jeren Nurdiýew alyp barmarken, men bir öňünden boyun alyp nemeden soň atkaz eden däl, edil bir kun galanyna jaň etdi diýen. Halypa gelýän ak bolyn gaýrat etdi. Ýöne men eger istemeýän bolsam şo wagt Ýok diýerdim ýa. Ýok diýerdim. Men getimde ýokdy beýle etmekde. Ýöne şol hakykatdan hem ýakyn tanýanlar, bilýändirler bir döwür şeýle boldy, bir ýarawsuzlygym boldy. Şo şeýle boldy şonda. Özüne ýalňyşmasam aýtdym.
Ýöne ýene bir gabat gelemdi. Hökman aýtsa. Çay diýýärden ýa. Toy keşfi studiýaň näme aýratynlygy bar beýlek studiýalardan? Siz nämäni esas hasap edýäňiz, nämäni öňe sürýäňiz? Esasy. Aýbara açmadan näliýin aňyrda gelýän adama bagyn. Misal üçin bolyş toýy oglanlar alyp çykmady, isady ýok şoň. Misal üçin ýanlara bolyş on edip berip bilýär. Ha, baha olmuş ýani. Baha olmuş şäpe barda, hiç ýylap gurrun ýok. Demek esasy zat baha ta däl. Ýok, baha amatdyrly diýin. Gelýär arkaý diýin. Awa. Anam kameralaryň soňky modeller diýenler, awa 4K aljak bolýar. Ýöne alanyň bilenem köp işte açmam bar ana. Awa, öňden ýene Aljak bolýar diýmek. Ýok. Şoň bilýäniz diýen alaňyz zat. Ýok, alyp bilýär. 4K almak gurrun 4K almakda däl, onun 4K diýip taşyrmakda gurrun. Taşyranyň bilen ýene iki işli bolýar. Käkşiň nemerini açana. Görana. Şol biraz kyn bolýar. Onda iki variant edip bermer bolýar. Adam ýamanlardy. Vay bir de gelýär dok. Vay bir gowalýar diýem dok. Bilemok, belki ýanky diýişiň ýaly. Reklama kämin berem dok. Göhümdüremöýdemok, özümçe. Ene etmeli. Toýdan toy gelsin diýende. Toýdan toy gelsin. Owa. Başmana teň toy keşalypdyr. Göräýin. Bolly gowaken gowalýan ekenler. Toy gow alyn diýende näme islermeli? Her zadyň öz nemesi adam mysal üçin. At gulak diýär, soň erkek kişilere bir çyllyk görnýär. At gulak näme diýende aslında. Ýöne aýallaryna iň gazýan zady. Oňa tansam gerekkel. Adam gerek kim näme atypdyr. Saptyrmajak bolmaly. Kim näme getiripdir. Owa. Onuň kakasy üçin kim gelipdir. Koçmur adam gelipdir, aklymam gelipdir mysal üçin. Owa. Onuň diýer, "Aýş iýi çotýar galar almak manmaýdy." Bak, biz bara 4-5 sene bolba bar ýa. Owa. 5-6 adamlygam toy. Onuň derrew bir alyp geçäýmeden ol haýsy birine bir iýip bolýança garaşy, iýip bolmam turup gidýär, onuň erteden biziň ýakamyndan tutýar. An şol adam bady. Ana sag bolsunlar. Gow görýärler, bir düşüren toýmady. Ýene dostuny maslahat berýärler, jygyny maslahat berýärler. Plan toy gördük, kalamadyk diýip şu ada çenne bileme ýadyma düşeni. Garar gow ýaly. Anam oglandan bilen alçagragy var, içinde donmaragy amma. Owa. Esas barıp bir toy ýeri bilen düşünşmeli. Sonra görýän näme täzelik. Gele näme mehmanlara näme täzelik diýen. Täzelik. Ne şu Sunday plus täzelik. Ýollaşda bam gelmeli mehmanlar. Ýollaşda çagyrlanlar we bolýa diýip entek gelmedikler we Men para kadamandyr diýip garaşýandym. Netip bolsa. Men gatfan antyryn var para kadamandyr diýip. Birinji like bassak sen bilýän. Parahat bilen bolýa diýäse hiç gawatlaşam zat. Onuň parahatam şol gelmeliň biri. Netip bolsa ýadarys men anan ýan. Lema sağol. Şolun düşdügi üçin, soralaryň üçin, jogaplaryň üçin. Toyda görüşüp duralım. Awa, saňa sag bolan. Toy keşfinem alyan, toy keşfleri kän bolsun.
O, sağ ol. Sana hadi şeyle olsun da. Toyda olsun.